Balkanava şäherine we onuň eteklerine ýerleşen ýylatly ýerlerde soňky 10 gün bäri ýygyderli gaýtalanýan elektrik kesilmeleriniň arasyna ýerli häkimetler ýylat arasyna elektrik energiýasynyň töşitli peýdalanylmagyna önükdirilen çärelerini güýçlendirýärler. Bu barada da Atyk radiosynyň habarçysy 12-nji ýylyna sebitden maglumat berdi. Yerli ýaşaýjylar elektrik energiýasynyň öpçünçiligine emele gelýän bökdönşlükleriň howanyň gyzmagy bilen hasy ýygjamlaşanyny aýdýarlar. Sebit merkeziniň energiýa öpçünçiligi köplen gysga wagtda dikildilýär. Ýöne tehnik işler çeşditlerde uzağa çekýär. Balkanawatda we ýanaşyk sebitlerde soňky 10 gün bäri ýygyderli elektrik kesilmeleri bolup geçýär. Gumdag we Mollagara şäherçelerinde gündizlerine tas 6 sagada golay tok berilmeýär. Sebit merkezinde gysga wagtyň içinde meseleni çözüp bilýärler. Ýöne günüň dowamında azyndan 3 kezek elektrik kesilýär. Diýper Balkany ýaşaýjan anonim şertlerde de Atyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Yerli ýylat elektrik kesilmeleriniň ýygyderli gaýtalanmagyny howanyň gyzmagy bilen baglanşdyrýarlar. Issy howada sarf edijileriň arasyna elektrik energiýasyna bolan talabyň artmagy bilen kondisionerlerden we sowadyjylardan has köp peýdalanmagy ýykyn edilýär. Balkanawa şäheriniň bir ýaşaýjysy 7-8-nji ýylyny howanyň temperaturasynyň ýokurlanyp bu ýagdaýa paralel şäheriň bir näçe kwartalyna elektrik kesilmeleriniň hasaby alnanyny aýdýar. Geçen anna we şenbe günlerinde Balkanawatda howanyň temperaturasy 41-44 gradusa çenli ýokurlandy. 2-nji, 5-nji we 6-njy kwartallarda transformatorlara agram düşdi. Elektrik geçirici tiýimler eräp bökdönşlükler ýüze çykdy. Bu gezek 2 sagatyň içinde kemçiligi düzetdiler. Ýöne çetki owalarda şeýle hadise ýüze çykan halatynda tas 2 günläp elektrik energiýasy berilmeýär. Diýip yerli ýaşaýjylar. Bu aralykda häkimetler ýylat arasyna elektrik energiýasyny töwşitlemege önükdirilen çäreleri güýçlendirýärler. Yerli häkimetler Gunwatar vilayatynyň dolandyryş merkezine, mini marketlerde we bazarlaryň çägine ýerleşen dukanlarda sowadyjylaryň sanyny çäklendirýärler. Bir marketde meselem turly firmalar tarapyndan bir näçe sowadyjy ulanylyp bilinýär. Häzirki wagtda bir dukanda diňe bir sowadyjydan peýdalanylmagyna ruhsat berilýär. Diýip ýagdaýdan habarly çeşmeler aýdýar. Energiýadan töşitli peýdalanma kompaniýalarynyň çäklerini hojalyklارdaky kondisionerleriň sany hem çäklendirilýär. Şäher ýaşaýjylary häzirki wagtda her bir hojalykda diňe bir sany kondisioneriň ulanylmagyna ruhsat berilýänini aýdýarlar. Bir hojalykda diňe bir kondisionerden peýdalanylmagyna ruhsat berilýär. Artykmaç kondisionerler söküp aýyrmak işleri alınıp barilýar. Diýip şäher ýaşaýjysy aýdýar. Tomuz pastynyň ilkinji hepdelerine sebitin elektrik öpçünçülük kärhanalary hem ýylat arasyna hasaplaşyk işleriniň depkinini güýçlendirýärler. Türkmenistana 5 ýyldal 2019-njy ýylyň 1-nji ýanwaryna elektrik energiýasynyň öpçünçüligi töleýli görnüşe geçirildi. Ondan ozal ýurdun ýylat elektrik energiýasynyň TV gazdan we beýlik käbir ýeňiliklerden mugd peýdalanýardy. Balkanawatda töşitlik kompaniýalarynyň çäklerini elektrik energiýasynyň öpçünçülük kärhanalarynyň işgärleri hojalyklarda has az elektrik energiýasyny talap edýän LED lampalaryndan peýdalanylmagy boýunça düşündiriş işlerini ýygjamlaşdyrýarlar. Tygsitlilik tagallalary gysyrnyksyz berja edilen halatynda şäherde sarf edilýän umumy elektrik energiýasynyň möçberlerini tas 35 götürme çeline tygsitlamak mümkin. Ýöne adamlar tygsitlilik çärelerinden näýile bolýarlar. Diýip bir elektrik öpçünçülük kärhanasynyň hünärmine Atyk radiosynyň habarçysy bilen söhbetleşikde aýtdy. Türkmenistanyň döwlet ýetirgine media serişdeleri ýurdun energetika kuwatynyň artýanyny, içerik sarf edijileriň elektrik öpçünçüliginiň kanagatlandyrylýanyny aýdýar. Ýöne emele gelýän bökdönşlükler barada habar bermeýär. Atyk radiosy Gunwatar sebitde gaýtalanýan elektrik kesilmeleri boýunça ýerli resmiýlerden tesbir alyp bilmeýär. Liwap vilayatynyň Türkmenawat şäheriniň ençeme etrapçasynda 10-njy 11-nji iýunda ýylatyň agyz suw üpçünçüligi öňünden hiç ýyly duýduruş berilmezden kesildi. Bu ýagdaý howanyň temperaturasy gündizlerine 40 gradusa çenli ýetýän şu günlerde ýylatyň gündelik durmuşynda dürli bökdönşlükleri döretdi. Bu barada Adatlyk radiosynyň habarçysy 11-nji iýunda sebitden maglumat berdi. 10-njy iýunda sagat 16:00-da şäheriň etrapçylarynyň aglabasyna duýdansyz suw kesildi. Ýaşaýjylaryň suw üpçünçüligi 11-nji iýunda sagat 12:00 töweregine gaýtadan dikildildi. Dip Bahar etrapçasynyň bir ýaşaýjysy anonim şertde gurrun berdi. Şäheriň 1-nji, 2-nji, 3-nji we Bahar etrapçylarynyň ençeme ýaşaýjysy suwun kesiljekdigi barada öňünden duýduruş berilmändigini aýdýar. Şeýle-de olar onuň kesilmeginiň sebäpleri we haçan gaýtadan dikiljekdigi barada şäheriň suw üpçünçüligi edarasy bilen telefon arkaly habarlaşmak synanşyklarynyň hem oňy netije bermändigini belliýärler. Ýaşaýjylaryň ätýaşda alyp
alıp goýan suw bolman soň bu nahyrlanmak we ýuwunmak esasan hem hajathana meselesinde dürli kynçylyklary döretdi. Adamlar içimlik suwlar satyn alyp gün görmeli boldular diýip birinji etrapçanyň ýaşaýjysy aýtdy. Adatlyň suwun kesilmegi we onuň sebäpleri barada tesbir almak üçin şäheriň suw üçünçüligi edarasy bilen telefon arkaly habarlaşmak synanyşyklary oňy netije bermedi. Ýöne bu edaranyň tehnik işgärleriniň biriniň anonim şertde habarçymyda gurrun bermegine göre suwun kesilmegine kärhananyň suw üçünçülik turbolarynda näsazlygyny dörep olaryň hatardan çykmagy sebäp boldy. Suw basyşynyň çaltlyk bilen ýokurlanmagynyň öňüne alyp bolmanlygy sebäpli şäheriň käbir etrapçalarynda suw turbolary ýaryldy. Bu bolsa şäheriň köp etrapçasynda ilatyň suw üçünçüliginiň kesilmegine getirdi diýip tehnik işgär bellidi. Bu aralykda habarçymyz 11 martda ýerden şäheriň 3-nji kwartalyndaky köp gatly jaýlaryň meýdançalarynyň birinde agyz we lagym suw turbolarynyň ýarlandygyny synlasa bolýandygyny habar berýär. 26-njy, 33-nji, 34-nji we 39-njy köp gatly jaýlaryň emele getirýän ýene dördül meýdançasyna daş töwerek suwa bulaşyp ýatyr. Bu dert gutorjogy meňden ok turbolar ýergiderli ýarlýar. Diýip 3-nji kwartalyň bir ýaşaýjysy anonim şertde gurrun berdi. Türkmenistanyň dürli sebitlerinde şol sanda Türkmenabadda ilat Sowetler döwründe gurulan köne infrastruktura deshalaryndan şol sanda köneleşen suw we gaz geçirji ulgamlardan peýdalanýar. Munyň bilen baglykda ýaşaýjylar durmuş deshalarynyň hatardan çykmagy, suw we lagym turbolarynyň deşilip ýarylmagy ýaly hadisalar bilen ýyg-ýygdan ýüzbeýiz bolýarlar. Lebap vilayatynyň Türkmenabad şäherinde häkimetleriň sowda nokotlarynda tölew terminallarynyň kadaly işledilmegini gazanmak tagallalary güýçlendi. Ýöne telekeçileriň ençemesi häkimetleriň bu tagallalarynyň terminallaryň kadaly işlemegini üpçün etmäge däldi, özlerinden para almaga gönükdirlendigini aýdýar. Şu günler polisiýa işgärleri dukanlary we garwanyşhanalary aýlanyp Türkmenistanyň administrativ hukuk bozulmalary hakyna kodeksini tasdiklamak we güýje girdirmek barada kanunyň 321-nji maddasyna esaslanyp telekeçilere şantaj edýärler. Diýip şäherdäki dukan eýeleriniň ağzyndan 7 sanyny anonim şertde Adatlyk radiosynyň sebitdäki habarçysyna gurrun berdi. Gurrun edilýän maddada beýlekler bilen bir hatarda telekeçilik işi bilen meşgullanýan fiziki şahslar tarapyndan bank tölew kartlary ýa-da beýleki elektron tölew serişdeleri arkaly tölewiň amala aşyrylmagy üçin değişli enjamlaryň ornaşdyrylmadygynyň fiziki şahslara binýatlyk mukdaryň 5-sine, wezipeli adamlara 5-sinden 10-syna, ýuridik şahslara 10-syndan 20-sine çenli möçörde jerime salynmagyna eltýändigi aýdylýar. Şeýle-de tölew kartlaryny kabul etmek tertibiniň bozulmagyny kesitleýän maddada eger bu ýagdaýlar gaýtalansa, onda telim etse köp jerime salynjakdygy hem bellenilýär. Telekeçileriň tasdiklamagyna görä polisiýa işgärleri bu madda salgylanyp tölew terminallaryny ulanmayan telekeçilere müňlerçe manat jerime ýazmak barada haýwat atyp, olardan yüzlerçe manat möçöründe para alýarlar. Olaryň özleri ilki telekeçilere şantaj edýärler. Soňra da gelin ılalaşaly diýip, olara para berseňiz jerime ýazman gideli diýärler. Netijede polisiýa işgärleri terminallaryň işledilýändigi ýa işledilmeýändigi bilen gyzyklanmaýarlar. Olara para alsalar bolany diýip Türkmenabadly dukan eýesi aýtdy. Azatlyň bu ýagdaýlar barada 11-nji iýunda şäheriň polisiýa bölümünden telefon arkaly tesbir almak synanyşyklary oňy netije bermedi. Türkmenistanda ilat döwlet we hususy eýetçilikdäki sowda nokotlarynyň köpsinde tölew terminallarynyň ornaşdyrylmazylygy ýa-da işledilmezligi barada ýyg-ýygdan şikayet edýär. Bu şikayetler hususanda bankomatlarda nagd pul ýetmezçiliginiň ýetileşen mahalynda hasta güýçlenýär. Ýaşaýjylar ne bankomatlarda nagd pul tapdyrýandygyny, ne de bank kartlary arkaly sowda edip bilýändiklerini aýdýarlar. Şol bir wagtda telekeçiler häkimetleriň özleri üçin girdiýän bürokratik bökdönçlükleriniň we çäklendirmeleriniň özlerini tölew terminallaryny ulanmadylygy iterýändigini belleýärler. Biz girdijiniň 35 götürümden gowragyny salgyt hökmüni hökümete tölemeli bolýarys. Şeýle-de bank hasabyna pullar almak üçin onuň 8 götürümni bank administrasiýasyna bermeli.
Onu vermedik ýagdaýynda bankdan nagyt pul ýok diýen bahana bilen puluny bermeýärler. Dip lewaply telekeçi anonim şertde aýtdy. Şeýle-dol yerli salgyt we söwda edaralaryndan barlykçylar gelende hiççilik kemçilik bolmasa-da olary yüzlerçe manat möçöründe para we muht harit bermelidigini belliýär. Şeýlelikde tölög terminallaryny işletsek özümde tas hiç sat galmaýar. Mundan başga da internetiň tizliginiň pes bolmagy hem bank terminallaryny kadaly işletmäge päsgelçilik döredýär diýip telekeçi aýtdy. Durmuşyň ähli uğurlaryna teknologiýalaryň ornaşdyrylýandygyny tekrarlayan türkmen häkimetleri we mediasy ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada açyçan mesele gozamaýarlar. Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň 1-nji iýunda täzelenen maglumatyna görä, ýurtda jemi 40.189 sany şol sanda Balkanyň söwda nokatlarynda 6.848 sany POS terminaly ornaşdyrylypdyr. Bu paýtaxt Aşgabatdan soň ýurt boýunça ikinji iň uly görkezüjidir.